O bir veli olsa çağır. Yine de şu pillasında qaysinden kömekке fayda degerşin. Allah'ın çağırsan ey Allah, ilahil alemin. Sen emrin bilen bulutlar yürüyor. Sen emrin bilen deryalar akıyor. Men şu yerde perişan galyp otin menin dadyma ey Rabbim yetgin diýip bir adam şapa tapylar. Näme perişan bolsun Rabbim. Döde til tokat mana sana til bereyin der. Allah'ın bendeler ýaxşy bendeler köp. Allah taalaň ýöregine taşlar şapa senin hajatyňy derrewde bitger. Emma lekin kabarda ýatan bizrikwarlyň bir müňünem dile. Hemmesinenem maňa bir azrak tilek gelip diýip motorsyklanyň tilini tokadyp ýatýan bir ýerde. Hiç gaýsyndan ýanak bolmaýar. Emma lekin Rabbil alamin ki ol müşkül kuşa. Merdimin müşküllerine hal etdiyon, müşküllerini atdiyon Rabbil alamin o. Seccad radıyallahu anh'un kelamından talabel muhtac minel muhtac sefahun fi ra'yihi ve zilletun fi akli. Muhtac adamın muhtaçtan zat dilemekliği akıl yengillik ve biyakıllık diptir. İnsan Allah'a muhtaç mı değil mi? Hemme insan Hudaýa muhtaç. Pirem bolsaň Hudaýa muhtaç, alimim bolsaň Hudaýa muhtaç. Qariyem bolsaň Allah'a muhtaç. Mufti bol, qazi bol, her bende bolsaň Hudaýa muhtaç. Allah Taalanyň fazly keremine hemme ihtiýaçy bar. Soň bir muhtaç adam başga bir muhtaçdan zat dilese diyor, ol biyakyllyk bolýar, akıl ýeňillik bolýar. Musa aleyhissalam bir güzide peýgamberlerden dua etýär ki näme diýip? Wa bikel mustagasu. Ey Allah, senden feryat talep ediliyor. Yenem bellen Allah malusi sahip ediyor, kurrak merdimler Allah Taala'dan başkadan, yani velilerden ya bazı vefat eden kişilerden dua diliyor diyor. Aytıyor ya seyyidi pulanın ağasını, o falan serdarım men dadıma etti diyorlar. Şunu vesile karar veriyorlar diyor. Şunu öyle hiç mubah vesileden değil diyor. İbn Rahmet diyor, mümin adamın haline layık ki böyle geplere bakmasa, oynanmasa diyor, onun qoruğunun qırasındanım aylanmasa. Qoruğunun qırasındanım aylanmasa. Mümin adama münasibet ey falan serdarım menin dadıma et. Ya avamın naslarda var, hususan ayarlarda. Aytıyor ki falan şehide bir sığındım dedi. Fikir edin tulu. Falan şehide bir sığındım, men hacatlarım bitti dedi. Sen Hudaýyň alynda sığın, Hudaýa sığın ey ilahim, meňe sen jisim beren özüň, göz beren özüň, akyl beren özüň, el beren özüň, ayak beren özüň, gura beren özüň, çiýnäre dil beren, diş beren özüň, geplere dil beren özüň. Ey Rabbim meniň falan müşkülüm hal etdi, Hudaýdan dilemel onu. Emma bazı awam naslar, hususan ayal tabakalaýar, falan şeýide bir sığındym men. Ana bellen Allah'dan başga sığınmaly däl. Ajizlasaň Allah'nyň alynda ajizla. Gözüňden ýaş dökseň Allah'nyň alynda dök. Allama Alusi sahip etýär, mümin adamyň halyna laýyk şulyky beýle geplere iltifat etmese, ey falan serdar men dadyma ýetdi. Munyň gorugynyň gyrasyndadan aýlanmasa diýer. Şunu wesile etýän diýip öz günnä aldamasa diýer. Pikir edin, bir adam gorugyny gapdalynda mal bakýar. Hökümet gorugy edip goýan. Bir adam gorugyny gyrasynda ertip, gulayny ertip mal bakýar. Gulayny ertip mal bakyp üçlenjiň goruga dahyl eder. Şo jätinden men muny kabrda ýatan şehitlerden, welilerden dilem ýok. Şonu ortada wasty goýup Allah'dan dilýän. Ol badylar şö diýer eken, hiç bir kitapda ýok ol aýtdyň gepleri. Durugyn fetwa ol. Meselen badylar aýtýar, Peýgamber janynyň duga dilýär. Estağfurullah. Peýgamber janynyň duga dilýär. Peýgamber janyň özüni wasty edip Allah'dan dilemeli. Munda hiç şeki şübhe ýok. Ölde kabrda ýatan öliň özünden dileseň, sen Allah'dan dilep ber diýip. O wala şo bende ne halatda ýatyşy. Şo kabrda ne halatda ýatyr. Ondan soňra bir ýerde bir gep bar. Häzir nazir fakat Allah'nyň özü. Indi kabrda ýatan weliden aýtsaň ki, ey falan weli sen maňa Allah'dan bir zat dilep ber diýsen. Onda Hudaýyna hasta şol kabrda ýatan weliniň ruhy nide oturan ýerinde bolsa häzir bolýar diýip şol akydedäsi ol adam küfür bolýarsın. Näme üçin häzir nazirlik her ýerde tapylmaklyk, her ýerde görüp durmak, her ýerde häzir bolup durmak Allah'nyň sypaty. Yine mesele Allah malusi sawetdir. Kafirler şeytan diýipdir, mustagisa, mustagasın suratında bolup görünýär diýipdir. Pikir edin tula bolan.
Biradam Şeyh Şehabettin Nakşibendi dadymy etdi bir gıygırsa. Gıygırana kim diýilýär? Mustagis diýilýär. Gıygırlana kim diýilýär? Mustagas diýilýär. Ya meselen o Şeyh Abdülkadir dadymy etdi bir müňürüp gıygırýar. Falan şey dadymy etdi höňürüp gıygırýar. Şoňa gıygırgyça bolsa mustagis diýilýär dadymy etdi gıygırýana. Gıygırlana bolsa mustagas. Allama Şamil Alusi sawaýtýar. Käpile şeytan diye mustagisin gözüne, dadymy yetdi baydan adam gözüne diyor, şu mustagasın suratında bolup görünýär diyor. Soňmasa on diye merdimler keramet guman etdi diyor. Şimdi keramet badyr diýip diyor. Allama Alusi sawaýtýar munyň uzaklyk, hakdan uzaklyk diyor. Ol şeytan ol diyor, onu gumra etdi, adaşdyrdy, haýşatyny ona zinet berdi diyor. Hem şunan diyor mana şeytanyň özü butlaryň içinde gepleýär eken. Taki butlara ibadet etýänleri gumra etse. Aşo jätinden dadymy etdi. Kimni gıygırmalaken, Hudaýdan gıygırmalaken. Ey Allah meni dadymy etdi. Bendeden istigaf etmelilerken. Şiýerde bellen pikredin bir waqia, bir kıssa pikredin. Hem şunan Mufti Taqiy Osmani hafizahullah beýan edipdir. Şeytan hem adam için kiminde yatır. Tulavala fikredin. Şeytan hem insanlar için kiminde yatır, adaştıracak bolup. Şeyh olmasa onu gumra etjek bolup kiminde yatır. Molla da bolsa, qariyan bolsa, muftan bolsa, qadiyan bolsa, amam bolsa, hasam bolsa her bendani gumra etjek, yoldan çıkaracak bolup şeytan kiminde yatır. Şeytan asmandan nida etdi diýär bir gün. Asmanın kinarasından Şeyh Abdülkadir sahibi. Ey Şeyh Abdülkadir, men senin Rabbin bolýan. Senden namazy apy etdim, ibadety apy etdim. Şundan şöyle, sen bir rekat namaz okuýmasaň, roza tutmasaň, bendeçilik etmeseň, senden ibadety apy etdim diýip gıygırt diýär. Şeyh Abdülkadir Jilani rahmetullahi aleyh, ey merdut melun uzak bol diýip öz ýanynyň kudumuna. Enbiyalardan, peygamberlerden apy bolmadyk ibadet menden näde apy bolsun diýdi. Gummal merdut Allah'ın rahmetinden kuğulan deyip şeytanı Şeyh Abdülkadir Jilani sayıp kuğdular. Son iblis yanadanın buna aldırmaklığın peyine düştü. Ey Şeyh Abdülkadir, sen ketteken alim sen ilmin menden hifazet etti, ilmin goradı. Hava ilmin gorat deysedim, ilmine tek yeden adam var. Ilmine tek yeden adam ilmin goraydı senden deyse. Yanman peyine geldik ha, bu da onun bilene bolmadı. Indi şeytan etti, ey Şeyh Abdülkadir, sen bu ketteken alim yerin yüzünde derya yarak kette alim sen ilmin menin özümden seni hifazet etti. Şeyh Abdülkadir Jilani savetler, mene sen şerinden ilmim gotorun yok, belki Allah Taala meni senin şerinden hifazet etti. Allah Taala meni senin şerinden hifazet etti diye. Son şeytan etti, ey Şeyh Abdülkadir, şöyle gepler bile senden ol 70 piri gumra ettim diýdi. Senden ol şu gep bile 70 pire yoldan adaştırdım. Men senden namaz apy etdim diýene indi apy bolandyr gerek diýip namaz okuýan ýok. Men de size apy etdim diýen, şoň bilen de apy bolandyrdyk. Okuýanym ýok diýdi. Şu gep bilen senden ol 70 piri gumra etdim, yoldan çykardym diýdi. Tibrani mujamynda rivayet etdi. Behal gollan şeytanam butların içinde gepleýärken ona ibadet etýänlerini gumra etjek üçin. Bir adamyň akidesi zayıf bolsa ki kabrlarda yatan adamlardan dadymy et, şeýitlerden dadymy et diýsen, käpile şeytan şol gaýdy bir bendanyky tasawwur edip gıygırýar, dadymy et diýip şonuň suratynda bolup görünjek eken. Soňmada ha keramatam görkezdi bul, men gözüme de göründi diýip şeýle akide etjek eken. Tibrani mujamynda getiriyor, Peygamberimizin zamanında bir munafık bar eken, müminlere iza berýär eken. Hazrat Ebu Bakr Siddiq radıyallahu anh aytdylar. Turunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istigaf edele. Ey Resulullah, Allah'ın peygamberi bilen dadymyzy yetip gıygıral diýdi Ebu Bakr Siddiq sahip. Şu münafıkın şerrinden peygamberimizden istigaf edel diýdi. Peygamberimizin yanına geldiler. Peygamber aleyhisselam aytdylar. La yustagasu bi. Menin tufaylımdan menden istigase edilmiyor diýdi. İnnema yustagasu billahi taala. İstigase edilýär Allah Taalanyň
koýuluna. Meni çağırmaň diýdi, dadymy ýetdip diýdi Peýgamberimiz. Dadymy ýetdi, fakat Allah'ın çağırmaň.